Men adım Murat. Yıllar boyu erbet işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlykdan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginiň habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töwrüne küçüklerdir bagymyza agaçlaňym hakyny ýerlemärdi. Arkamda tonulap güne toplansa da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýär. Ýöne bun Hakamın ýagynyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýetgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tügedi. Indi tanayan adamlaryň ählitini ýözümden irade etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içen tova. Kişin hakikalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Ibrahim ağa. Ibrahim ağa. Gorgun Murat. Seni öýüňe ödüm äkiterim. Ýok mannal. Indi maňa derek başgutly gözläber. Näme üçin agam? Indi men işläp bilmen. Taglyň bilmäglimi? Men ýalyn tözi halam ýok Murat. Taglygym berebet däl. Ýöne biz sen bilen işleşip bilmer. Menin çydam ýok. Bolýa sag bolanna. Oğlum, iyisene. İştem yok. Kim köp anlatanlara? Erteğin hayırlı. Bilekdäde men tanadyňyzmy? Men Latif. Muradyň gullukdaşy. He, Latif. Hoş geldin. Sen daşary ýurtda dämidin? Amykly geldinmi? Ymykly gelim däle, ymykly galym boljak öýdän. Biziň ýurdumyza adam käçilik gutarupdyr Melekdaýda. Indi bäri gaýdyp geljekkä. Murat öýdemi? Murat? Latif, Men ýygyma geldim Murat. men ähli puly men aldym. Elifden gidledim. Hattar Elife bermedim Latif. Men derarly oň habar ýokdur. Bary men derarly. Bu men günäm. Oğlum, ýaxşymyň? Ýene näme boldy? Geň bir ýagda ýa boldy. Ýöne seret meni gorkudýaňa balam. Murat, näme bollay? Latif, Murat, ýaxşymyň? men sana nemedir öýtdim, neme? Borla, Melekdaýda görüňlerde. Soňky döwür ýadylyň ýetýär, şondanyrda. Latif. Sana gurrun bermeli bir zadym bar. Bu kağlar näme? Gurrun berem de bilersiň. Daşary ýurda giden onuň ýadyma düşýärmi? Murat dost, Elif taňynan ýa.
Özüm bilýän, o dede şäherde de hiç kimid ýok. Häzirlikçe men oňa goýan pulum bilen oňşup eder. Ýöne ol ýol izbilýän näler. Oňa özüň eýe çykawary. Menine daşyryrda baramsaň saňa puly berer. Ýerimden arkaýyn bol dost, biz gullukda şahyry. Ben tagamanmadım. Bolýarmy? Ýeri, tagar. Sağaman var Latif. Allah yarım olsun. Allah yalkadım. Şu yer mi? O şu yer. Murat ağa bir Bu yer teňşin hat gowy. Yeri. Hemen pul püşünlerdiň. Ýeki başyna ol öýüne näme etjek? bolýar Murat ağa. Latif'in haber var mı ka? Bolman nämeýli? Men hemme de ady oly goýdum. Allah yalkadım. Yer bolýar. Boynumda galan hakyňy doly. Şoň şeýle men ýuwmakçy bolýar. Kagazlar, beýlekler borly uly sen başarda deşdiňmi? Ýok. Ulugaz. Maňa ýaryn sözlemeň hajaty ýok. Elif men ähli hatlama jogabyny ýazdy. Näme? Ýadan her bir hatma jogap berdi diýär. Hatda oňa gowuşmadygan bolsa nädip jogap berýär? Ýöne men çöpe gaýçanym hatlary men aldym. İçinde näki pullarym? Kadırdan, men bolmaly aksyňdan artyk özüm oýnadym. Indi beýip biljek gel. Näme diýsem kam, Ferit, ine şu ýürek bara, daşa döndü. Köp söýdüm, ýöne gaýtarysyny görmedim. Hawa, o 20 sany hatam ýazandyr. Hemmesem aç göldügi sebäpli. Hemme hatynda pul köprägi berdi diýip ýazdy, iyi berdim. Ýöne hatdan hemişe 250 euro çykýardy. O niren 250'si, niren 300'si, niren 500'si. Ahyrynda maňa haýbat atyp başlady. O nämen haýbaty? Giderniydi. Bir adamma, şoňlan gaçarniydi. Menem innemedim. Durmuşdanam, adamlardanam, ýurdumdanam göwlüm geçdi. Şo ýerde howurtgam urundum. Yer borla. Bu datlary goýaly. Men Elif tapmaly. Ondan hemçin ödlýär. Aýryşak Murat. Aýtdyma bu ýürek daşa döndüp. Bir gedek söýdüm. Soňum görýänedereksiz. Näme deýin? Iqballa. Häzir onu tapmaly. Oň nirägden diňe sen bilmeli. Bilen okmy? Bilemok. Hemmesine jogapkar men. Käşke ýüz özi gürleşip bildiňiz. Bardat başgaça boldy. Murat, men sana dogry düşünýär. Bu zatlaň sen bilen baglanşygy ýok. Onu sen arkaýyn bol.
Eger radylygym gerek bolsa, baňa Elif tapmaga kömek etseň bor. Sen gyssanmy? Ýene bir gede oýlanyp gör. Bu işi goýalım Murat. Sen diňe maňa şonu tapmaga kömek et. Häzirlikçe maňa ruhsat ber, başga işlenme. Elif'in nerede bilseň, ine men şu mihmanhanadadyr. Uy, Murat, Elif ýagdaýlaň gowy? işläp ýörendirin. Men sana aýtmaladym bar Elif. Latif bärde, Türkiýede. Maňa näme? Bilýän Elif. Latif seni görjek bolýar. Altyl bäri, maňa bir jeter hat ýazmaýan O sana adamdan ýazdy Elif, pulamy berdi. Ýöne hemmesini men aldım. Sana da ýok diýdim. Ähli ýanyşlyk menne. inno hükman näl. Bu näle hukman näl? Gaýrat et. Bir jegede kuruluşyň belki Bir derek tagalla edip ýörme Murat. Adam diýeniň maşgala martyrdy gelmezmi? Aýalyny idep soramazmy? Alad etmezmi? Goý sen ýalňyşan ekeniňimde. Bolmanly öllümü, gallymy sorara. Saglygym nähil iden ogama. ýöne seni moňa haýbat atyp pat ýazypsyňa. Bu näme haýwaty? Pul sorapsyň. Pul uğratmasaň Yalan. Bar yalan. Yeket etirem ýazamak. Ýazyp bilmedim. Yalan sözlemesin. Sen Murat bu işe koşulma. Men gül ýaly işim bar. Indi her kim öz ýol bilen bolsun. Ýöne maňa duýturman bolýan ýerim aýtaýsaň. Men elim sen. Ýakaň bolar, bilip goý, bilip goý. Men ona aýtdym. Dukany boş goýma diýdim. Seret, netijede Ibrahim sanam giderdi. Sen köp burlaýaň. Murat daýym näme üçin gelen ogay? Indi gelsinne. Murat daýy. Oo, ahir gahrmanym gellow. ýakajamandyr efe. Eje arma göre. Bar bol oglum. Kanat çykdymy ka? Han göreýin. Çykmandyr. Heni çykmandyr. Behet şuna. Men mektebe gitjek. Oglum Seret, efe sana garaşdy. Birinji taga sapak ýok diýe. Mektebe Murat daýym bile gitjek diýdi. Barňyny. Efecan, köşök meni bağışla ha iş edýän. Ýene bir gedekde bolýarmy? Şu wagt men kellen bulaşyp dur. Heýoň durma hal boldymy? Ýür efe, ýür. Seni mektebe ödemekdeýin. Oglum, sana näme bolýar? Biri yıktım. İki adamın 6 ýylyny elinden aldım. Bilmedim de, indi ikisinin arasında kısılıp kaldım. Birinin aydan netsem, beýlekisiniň hakyny ýedim boljak. Yok, beýlekisiniň diýen netsem, ey Allah, maňa gollu were. Şuna, Näme terlik? Gülýaly özüň nähili, dukana iş nähili. Ah, sen sorama Jorajan, gaty adat ya. Ýöne näçekde. İş bolsa bolýaly. Yeri. Şu yerden o tarafa teretap bolup geç. Han hacık gödem, hana. Hana yür. Yür goý. Gitti ýene bir gurleş gör oglum. Mesele düşünmäge çalış. Ya birini ya beýlekden ananırarsyň. Derre göwüniň geçberme. Dogry aýdýaň, bol neje ýöne ýagdaý juda garjyşyk. Biri meniň haýwat atyp pul aldy diýe. Beýlekisi bolsa men hat ýazamok diýe. Olaň ikisinden bir ýalan söz diýe ýöne haýdy ka. Ay kızıklı,
gıdıdığını. Nähili gowmy? Heder edýärmi? Ören gowy, ören gıdıkly. Ýöne ýykylayma. Bolya. Hey! Berekella. Elif hanım. Salam Tarik Bey. Salam. Baş üstüne. Ha tam gatrağa gaylasana. Baş. Ibrahim ağa. Ağam, sen bir yerden hem işleyen? Näme işleyin? İşleyen, iş tapmam soň öwrenşip durun. Beýdip boş gezip görmek be gelişen o. Ağam sen yerin bar ahyry. Dukan sensiz boş dur. Beýle bolmaz, sen berde kyn ýagdaýda bizem o ýerde. Gel gürleşeli. Biz sen oğlun ahyry. Biz ýalňyşar, ullurun bagşlar. Şeýle delmi Ibrahim ağa? Men gitmeli. Soň gürleşer. Gürleşip başlamada birazcık umyda döräpdi bolyn. Ören minnettar Tarik Bey. Allah ýalkazyn. Ayşe diýen bizim göýpämi şeýle. Buşra. Ece! Balam. Balıcığım. Ececan! Akıllıcık idim. Ey Allah'ım, men aklım çatanok. Bu gyz kimke? Ece! Ece! Ferit, berde uçar ömünýär. Kakamyň ýanyna ödýär. Görýärmi? Ferit, bu uçar. Gato akıllıcık idim. Başka suratlarım çektin mi balıcığım? Hani getir göreyim. Ürhen gowy. Ürhen owadan. Käbir ütköşüklükler bar. Tarik Bey aýdan aýtmany bilemok. Elifin gyýdan alyp bilmek ahmal. Ýöne biz Büşra öz gyýdymyzy ýaly öwrenişipdik. Dogrusy ahyryna biz diňe penalaýjy maşgala. Siz oň ejesi. Şertleriňizin goglaşanyna begendim. Elifin ýagdaýy mundan 4 ýyl garanda hat gowy. Äti ýaşlanyrça bar, aýlygam köpelli. Adamsam kömek etsen, ýetip bolsa kynçylyk çekmez. Hemmeňiz Allah ýalkazyn. Tarik Begem durmuş hyzmatlar öýü bilen bagly işler çözer. Men bu şiran sizi görmäge her şini getirerin. Alat etmeň. Ananaýyň söz berýän. Balam. Ece, Ferit? Bu kakam, bu da sen. Men däpmi? Men däpdir gyzym. Ece! Ece! Balam canım gyýjagym. Muny ýadyňdan çykartsyňa. Diwardan açyk dipdiňe. Bolýa balyjygym. Ertir ýene gelgin. Bolýa gyzym. Bolýa. Elif, Murat, biraz gürleşip bilersin. Elif, men seni öňüňde düşüreýin. Tarik Bey. Murat ýoldaşymy ýakyn olsy. Tarik Begem durmuş hyzmatlar müdiriniň ornmasary. Murat düşürer Tarik Bey. Size azar bolmaýyn. Hem biz üçin sag bolun. Bolýa, soň habarlaşaýar. Meni izarlaýanmy sen? Owurun goý Elif. O sen gyýdyňmy? Hawa men gyýdym. Gaty gowy onuň kakasy kim? Ağzından çykýany gulagyň eşdýärsiň. Gyýdymyň kakasy Latif. Men ömrümde Latifden başga kişini söýemok Murat. Ýöne ol emetdi. Gitdi. Latif gyýdanyň bardygyny bilenok ýöne. Hawa bilenok.
Havar tuttu mu, soradı mı, geldi mi? Yok. Ferit, ýyzym başgalara seretdirmeli boldum, sergezdan boldum. Oňum özüm ýal sergezdan bolmagla dözmedim. Ýöne ol daşar ýurtda hezin edip gezdi. Sen heni de meň ýanymda Latif gorajak bolýarmy? Aha, o hatları men ogurladım diýen Elif. Olam mundan peýdalanny. Sen bir günäň bar bolsa, oň müň günäsi bar. Ýöneň perdendiniň bolany bilmäge haky bardyr. Oň hiç zat haky ýokdur. Ferit, näçe ýyldan soň ýurduna geldi. Men bilýän, ol aýrylşmaga gelendir. Ýöne, ýok, gyýdym alýansam aýrylşman. Bolmaz. Şunça ýyllap sabr etdim. Indi şo zerarlygy ýydım ýitirip bilmen. Aýrylşdan maňa gara şaýan bermediler. Maňa düşündiň Murat? Latifa, hiç haçan men nirede ýaşaýan aýtman lazım, düşündiňmi? Hava geç. Baş üstüne. Hani geç tanem geç. Bu puluna yeten o? Ýöne başga ýoga. Han duranno? Inni kıdak münörsün. Sen bärik geç. Efe, sen berden hem işleýän. Hingillige minçik. Oku wagty dämedir. Ha, mektebe gitmedik bolsaň münürmen. İlki oku, soň oyun bolýarmy? Ferit daýy näme diýär? Mektebe gitmeýänler mindirenok. Ýür gany men bilen. Borda daýy. Bolýar, sag bol. Geç hani geç. Ha aňyrda kamen. Oh. İşler ýene bulaşdyjy. Hawa Murat, bulaşdy. Ýöne bären bulaşdy. Sagat näçe? Efe nirede? Näçe bolupdyr? Oğlum, Ibrahim ağan gitti. Bäriге men daňdyň. Efe bilenem gyzyklanok. Bu nähil bolýar oğlum? Ferit oğlum, hak hakdyr, ulusy kiçisi bolmaz. Hakka kän üns berip, ýanyndakylaram saýgyran oga janmalam. Bolýar eje. Gatyrganmasana. Men derrew gidip Efe'ni tapaýyn. Efe? Hoş geldin Merve. Salam melek daýdy. Ýagdaýlar agow del Murat. Efe nerden tapandyr öýje? O mektebe de gitmändir. Mektebe näme üçin barmadym? Surat depterim ýok eken. Men Ibrahim ağany tapaýyn, siz maňamla. Onuňa dogry bolyn Ibrahim ağa, men näme deýin? Men her gedek şeýit diýem, o ahir diňe şaý şeýle boldy. Ýöne sen atla beýtmeýärdiň Ibrahim ağa. Näme bolýar agam? Kösen ýerýärmi? Ýok, kösenem yok. Pul meselesimi? Çöder tagım. Özüm ýanyňa bararym, sag bol. Ibrahim ağa, çödmeli kenikde. Kulak as Murat. Görýän welin sen men tanamaňsyň öýdýär. Şeýerde 40 ýyl bäri alşberş edýän töwdegaryň ýanyna bu gata gelşikdi boldy. Şu wagta çenli men hiç kimiň minnetini çeken nälerin. Men diňe sen kömek etjek boldum. Dünýä diňe sen daşyňdan aýlananok Murat. Bilemeň bir gara. Sag bolanny. Başlan siziň şahsiýetnamaňyz. Şu ýere gol çekäýin. Günüňiz haýyrly. Baş üstüne. Men Latif Semerjiňi görmekçidim. Bir minut garaşyň. Bir zat tapdyňmy Murat? Owa. Ýöne men şaka düşmeýäla däl. Aýdy ber Murat. Men azy habara öwrenşikli. Aýdy ber. Latif. Sen gyýdym bar. O nerden bilýän? Aýalymyň nirden bilmeseňem gyýdymyň bardygyna bilýän şeýlemi? Sen gelengden soň bir näçe adamdan sorak gördüm. Öňkü ýaşan ýerlerinden. Bir gyýdy boldy diýdiler. Onu Elif näme? Ol göçüpdir. Nirededigini bilen oklar.
Latif, gaty kösenýän, gaty gysgaly pul iber. İberenleňini ýeten o. Her gezek şonu ýatladyp ýadadym. Ahyrky gezek duýdurýan. Diýen pulumy bermesem öz alajymy ýedim görürüm. Duýduruşyma ün sorursun diýip umyd edýän Elif. Bu mümkin näl? Bir derek gerek kelläň artma. Diýmek öz alagyny öwe edipdir. Şo çağa meselesi gör bardady ýaşar edýär. Borla. Men indi göwnümiň ýykylmagyna, hyýanatçylyga halis öwrenşdim Murat. Beýdime Latif. Elifi belli kullu tanamak gerek sana. Darasıl jogada meňem ahyrky söz diňlenýär ahyryn. Men indi tanayan adamlaryň hiç birine inanamok. Göre, o hele yer ýarylyp şoňa ýörenýäli. Hiç kim oň näde dediğini bilenok. Yer borla, bir habar düşde maňa aýdarsyň da Murat. Hiç aklym şatana oje. Yine näme boldy? Ol asla diňlän oje. Gaýrlyşak diýip şol ýerde. Han dur balam. Henid iş gutoranok. Onsoňam sen elinden gelen ähli zat etdiňmi? Sen öz borçuňy erçä et. Hayır Allah'tan oglum. Ola şeýle bolen beşte bir galplyga bar. O hatlar bara. Şo hatlary diýmek Elif ýazmandyrda, şeýlemi? Hawa. Onu belki o kimin ýazyp biljegini aýtar. Şeýle dämi? Näme gerek he? Latif. Latif diýäňmi? Senem mi Murat? Senem meni ağladyňmy? Ýöne näme üçin? Durun entek. Bu ýerde bir düşünmedi bar. Durun. Fereder ýaly hiç zat ýok. Käşkä men diňe sen ağlan bolsaň. Ýöne. Ýönesi näme? Aýt. Gürle, ýönesi näme? Bilmedik bolýan ha? Onna da durmuşymy galplyga öwrengden soň şeýlemi? Bu orada. Goýaly bu gürüňi. İkimiziň aramyzda indi hiç zat galmady, düşündiňmi? O hakda meni qara şaýsy taşlanmakalyk pikir etmelekeni. Men mi seni qara şaýsy taşlan, he? Onu kim taşlady? Agdyň gurlany berdim, daňa çelle bir işledim, ömrümü berdim. Ýönüni bestir, özüm ağlanyp bet. Aýrylşak. Düşündiňmi? Aýrylşak. Yok, aýrylşak gel. Aýrylşak gel. Näme üçin? Bu gedek näme bählidiň bar? Aýrylşmak üçin pul soraýanmy? Pul diýip öňü ýykandan soň oň harabaz üçin men saňa pul bermelmi, he? Men al. Al. Şu ediýetden diňsem bolýar. Sen puluňam gerek gel, özüňem gümmoş ýerden. Gerek gel, he? Gerek däller şeýlemi? Onu bular näme? Menden pul ýonmak üçin ýazmadyklaryň almady. Onu bu hatlar näme? Al besirini, gutordy. Elinden gelennet. Elif. Biz şu hatlar barada gürleşmeli. Men şu adam bilen gürleşere hiç tadım yok. Ýöne bu hatlar puluň düşündürşi bardyra. Elif. Kim sen daşyňdan şeýle iş edip biler? Men ne bileyim. Men hiçim yok ahry. Bilemok Murat. Inne men işimim däl. Ýöne oň diýeni bolmaz. Gyýdymyň geljegi üçin näme etmeli bolsa ederin. Aýrylşak gel, aýrylşman. Latif, inni çadamı. Qasalı suratda pul eder.
Latif ýagdaýyň gowy, men ýagşy, ýöne durmuşym kyn, şäher ýeri bolan soň çykdyjym köp bolýar. Latif, geçen gede keýberen pulum bilen öýden çykman günümi geçirdim. Bar bir meňdeş, hemmeten pul üçin ýazylypdyr. Eýerler bu kimiň işike, dälretjek meni bi. Ana amzan götürlani. Näme üçin götürilmelinim? Men düýnem şu ýerde tatdyma. Düýün men bolmadym. Şoň üçin hani ugra diýilýär taňa. An gep köpeltme. Men bunam duran oglum, näme bolýar? Gep uzatma diýen taňa. Enidem tamakyllap duraýdy. Gummol. Gummol diýilýär taňa. Ýok bu şerden. Näme men taňa hatap etdirmenmi? Owary bol. Agam beýtme wer, agam. Agam beýtme. Men günäkär däl agam. Agam beýtme. Ibrahim agam turani, tur. Oň ýagda ýagşymy? Ýagşy ýalydy. Ýaldy näme? Ýene şo derdi. Bu gaýtalanmasa ýagşy. Ýöne görüli köçede onu da soňuň içinni. Men näme diýen aýdanmedin okda merwe. Biraz gije galyň. Ibrahim aga ýaly tawrly adamyň tawr käsesini doldurdyň. Seni bagyşlap bolmaz. Ağlama, han goýunny. Ağlama näme kaka? Ejem gaýy etýän. Ýeri bolýar, han köçeşini, köçeş. Ibrahim aga berdi mahali. Murat, Şuňky goýberen täwlüň nikle gaýtalamagyn. Gaty gaharmel Murat. Puluň beýle köp bolsa, gitde ağaçlar doýur. Ýere taşlamak dogry däl. Orda, men berek başa orda çönelim. Gyýdyň görüsüň gelýärmi? O men gyýdymda. Eger sen gyýdyň bolaýsa näme? Elip dogrusyny aýdýan bolsa näme? Oňa ady Büşra. Tigirlisimi? Hawa. Bir ýarym il bäri şu maşgalan hawa narlygyna bolýar. Elipiň ýagda yaramada şol bäri. Ulagas, men seni mejbur etmek üçin aýdamok. Haýyrlysa haýdy bolsa şo bor. Ýöne eger maşgalan başy demlenjek bolsa, diňe sen kömeň bilen bor. Mun sen ýöňe milýänsiň. Ýöne Murat. Büşra öýet maşgalasyna bolmalymy? Ýa men näde dogry aýdýanmy? Dogry aýdýan Murat. Men gedemlik edip durýan. Indi bir alagyny etmeli. Gyýdymyň başga bir maşgalada bolmagyna hiç ýol berip bilmän. Çanyňmy? Awçynym. Aslında men pikirim jogapkärçilikden gaçmakdy. Ýöne sen kömeň bilen gaçyp bilmedim. Indi maşgalamyň başyny jemlejek. Gaýgy etme. Aýalym bilen ýene öňkümüz ýaly bor. Gitmedimden öňkü ýaly. Onna ýör Elipiň ýanyna barali. Bu dartgynlyk mundan beýlek dowam etmesin. Dur Murat. Sen bizim üçin ýeterlik alad etdiň. Mundan beýlek özüm bir zat ederim dost. Men senden razydyryň. Aýalymdan başga indi men gyýdym amma başga taňa näme diýeň? Ibrahim aga geçti bolsun. Ha bolaýdym. Inne gitsem bolarmy? Borla bolyn ýagdaýyňyz gaty öwürlük edel. Bilýän gyýdym, bilýän. Biraz seri sap bolmak gerek. O nähili? Daşarda köp bolmaň. Ýadamasaňyz has gowy bolar. Ýöne gyýdym, çörek pulum gerek ha. Menim şo barada aýtjakdym. Nähili gowy işiňiz bar dagam.
Yine qaydyp barsaňyz Murat bilen bile. Ana gydym Polya sag bol. Murat, men bir ady işim var. Onsoňam seni gaty adattym, ruhsat etseň. Yoklu ya, seni melatty. Seni bärdätiň ha. Awwala. Onda görüşürüz. Awwa görüşür. Sag ol. Polya sag bol. Polya sag ol. Büşra, Kaka, men tanadyňmy? sen men kakama? Ejeň ýanyna gidelim gyýdym. Bolýa ejem ýerede. Näme üçin bärik gelmedi? O bize garaşýa ýür gyýdym. Ece ağırma görüyor. Bar bol oglum. Görece çağalar Allah'ın keremi de. Latif kıyın vurup barda da hayal bolly. Ey Allah'ım. O hatlar näme etdiňiz? O mesele entegim karjaşyk. Ýöne goý bolsun. Yaraşdylar ni. Iniden belek oğlum sen buyruğunu taýýar. Ogla gürledow. Buyrugy häzirmiş. Günnüýüňiz haýır ýagdaýlaryňyz neçik? Ýagşy öýüňiz nähili? Büşrany görmäge geldim. Şu ýerde joralar bilen oýnap ýördi. Gurjoga berdi, ýöne Büşra nirde? Bahalam nirde? gitdi. Nire gitti? Kakasy elle gitdiler. O nähili? Ey Allah, sen haçan geldi? Biz hiç kim görmedik. Bu nähil bolýar? Munam etdimi? Ahir munam etdi. Ýöne men bilýän. Bu zatlara kimiň sebäp bolany bilýän. Murat, baş üstüne. Elif, menim seni görjek bolup ýördim. Näme üçin? Nähil samsykdygymy ýüzüme aýtmak üçinmi? Bizden saňa näme gerek? Gyýdymda saňa näme gerek? Elif, näme bolýar? Gyýdym alyp gaçdy. Näme? Kim bilýär, o Latif bolsa karamzada nämeler küýüne dugýaka. Bar sen zerarly. Dur Elif, men kömek edeýin. Nähil kömek etjek ha? Şu wagtda seni kömek etsin ýalymy? Men Latifin bolýan ýerini bilýän. Ýür gidelim. Biz gyssagy Latif semerjini görmeli. Latif bey gitti jenap. Näme? Näme? Gidenne 2 saat boldy. Ýanyna gyýdym mady. Ey Allah'ım. Inni näme der? Barzady bilýärdiňle. Munam bilde. Inni näme der? Gayrat edin, kömek edin, serkirdem. Ol gyýdyny alyp gaçyp gidipdir. Inim gyýdy diýen, onum alyp gaçdy diýen. Adamın böl gyýdyny alyp gaçarmy? Gyýdyny alyp gidendir de. Ýöne serkirdem ýagdaý başgaça. Gaty puloşuk ol daşary urtly. Onu elbet bolýary, çörekçi diýen ýaly. O daşary urtly işleýär düşünükli urasana. Onsoň bu ýerden rahatly galan bolsa oňa Interpol diýär, bezel. Sen şo ýere gitmeli bolarsyň. Bar. Ýok, ýeni rahat däl. Şoň üçin ol aýalyň aýrylşak bolýar-da. Daşary urdy rahat bolmak üçin. Şoň üçin gyýdyny alyp gaçdy. Onuň aýaly nerede? Biziň öýümizde. Onu öýelipdim. Aha, sen nähil adamay? Ol adamyň aýalynyň sen öňünde näme iş bar? Terkerdem aýtdyma 5 gaty pulaşyk diýip. Olar aslynda bir-birlerini söýýärler. Aýrylşmagy meselen oklar. Sen meselen kim aýtdyranyň bilýärmi? Men näme maşgala akly ujatmy? Inim, il dälli biz akylly bolaýdykmy? Haýşe diýen kömek edin. Gyýyd oňkuly bolyn eden işi telek. Bologas. Eger bu işten goýy gelýse, gaýdyp gözüme görnämegin Murat bey. Sen näme üçin ýok? Sen köken gowurýaň. Näme? Aslynda iň gowurýan naharyň bäş barmak. Ýöne ona miýok. Awgalanyna da ýöne tiýsen goýýaň. Sen kakaňam, ýagny men atamym daýhan eken. Bilýän ekenimi? Awa bildim. Ýöne muny kime öwretdi? Ejem aýdyp berdi. Ejem maňa madama sen hakda aýdyp berýär. Şanyňmy? Awa çynym. Heret.
Şunu da ecem bile düştüňiz gerek. Bärde ecem öräne odan. Gowy, al gyýdym. Başga suratlarım var. Ýöne ejemde. Bolýa, ýöne ejem diýip durma da. Näme üçin? Tüýjül tagamyjekmi? Kakalar beýleden ok. Onu näme diýe? Beýleden ok, gaharlanan oklar. Bolýa, gaharlanamak gyýdym. Çynňmy? Awwa, çynym. Tüýjül tagamyjatmy? Bolýa. Taňyr ýalkar, gelip duruň. Ejem ýerede? Bilmedim miýdym? O nähil bilen o? Ejemiň ýanyna çyk gitdiňe. Awwa gyýdym, ejeň ýanyna gidýär. Ýöne bilemok diýdiňe. Gyýdym, dilime geleýdi. Dilime geldi diýäniň näme? Müşrajan köp sorag berýär. Kakyňa anan ahyry. Hemme zat gowar gyýdym, gürleşdikmi? Gürleşdik kakacan. Berekele owadan jagydym. Ýör gidelik. Ünsürak ola ho, öňe de. Başla kardeş. Ey Allah, başla. Adamlar ne eyley? Büşra. Büşra sen nerede? Gyýdym. Büşra. Sen nerede? Bıçağı nereye gittik anay? Alga, hani? Alga. Yette. Gol. Alga. Çağalar karakolluk etme. Zincirlerden atılma. Ene berekella. Bu ne hil gowy? Elimden tutsana. Meňe minösüm gelýär. Pulun barmy? Minje portaň näçe pul gerek? 3 lira. Ýöne men pulum ýok. Men kim ýok? Onu näme eder? Bide gidelim. Murat daýmy da pul berer. Bolýa. Ýörünni. Bol daýy, bol. Heniz bolanok, bol ayda. Bu yer nere? Haýsy tarapdan gider? Efe? Ibrahim daýy. Oğlum sen nereden hem işleyen? Sen kim? Büşra. Allahcan, özüň sabır bere weri. Eger gyýdymyň başyna bir iş düşeýse, men oňa çydap bilmen melek daýdy. Allahcan, biziň ýalňyşlyklarymyz sebäpli gyýdymyň başyna düşýük belalardan onu gorawer Allahcan. Gyýdym, Elif, biraz köşeş gyýdym, al şu suwit. Melek daýdy, ýok, aňrym çeken ok, içesim gelen ok. Düşünýän, siz gowadym. Ýöne özüň ýaladym ogly nädip beýle bolup bilýär. Men helak bolýan, melek daýdy, helak bolýan. Men näme üçin bäri getirdik sen ogluň? Ya çykyp taşary gyýdym özläýsem bikem. Haýş edýän, men gideýin. Haý gyýdym, dur. Murat polisiýa gitdi. Häzir nesip bodagy şabar bile geler. Gelmez. Maňa ogluň asla gowulyk getirmedi hiç açan. Murat. Hawa. Polisiýalar gürleşdim, onu gözleýärler. Hemme ýerden gözleýärler. Gyýdym hökman taparlar. Näme taparlar? Meni goýberin, haýş edýän, meni goýberin. Gidip gyýdym gözläýin, haýş edýän goýberin. Aýak çek, Elif, gyýdym. Elif. Dur, garaş. Gyýdym. Balam. Ece. Wah balam, balacığım. Sen nirelerde bollun, nirede bollun balam. Sen nirede bollun? Köçede aýlanyp ýören ekenler. Alqaýdy berdim. Men bu gyýda tanamok. Taňyr ýakyndaý, Allah ýalkasyn. Senem ýalkadyn gyýdym, senem. Wah canım, akyllyca gyýdym. Gir saltyrak içeri. Seninle koca yoldan çykdyň. Ýöne men näme minjekdim? Hiňillige minjekdim. Gir. Yene näme? Bar. Murat, oğlum Ibrahim ağa Allah ýalkasyn niýekmi? Ibrahim ağa. Bahalacığım, bahalam. Ibrahim ağa.
Ibrahim ağa. Sen näme üçin işsiz etýärsiň? Murat, özüň näme dükanyna däl? Heme şekiller ýaly banat bulunmuşar boldy ýene. Bilýän, menden hakyň idim, göwüňe degdim. Esasat o däl Murat, esasat ağam bağışla meni. Murat, Latif, gyzym nerede? gyzym diýäňmi? Borlay kardeş diýäýdim da gyzym nerede? Eçeden öýe gir, kapynam ýap. Ha eşe diýen. Latif, koşaş. Murat, Gürleşeli. öýber. Murat, Latif, öýber diýen koşaş. saňa Murat, Latif. öýber diýen saňa. Koşaş diýen. Men berde Latif. Näme gerek? Elif canım ýanya. Şeýlemi? Näme üçin? Sen meňem ikimiziň şeýle ýagdaýa düşenimde. Hawa düşdük. O şeýle ýöne bu bize gelsen oga. Onunla bir iş şüyerte garsın. Hädirim ki şüyerte. Yer bolýa gitsem ayrylşakmy? Ayrılışacak gel Latif. Sen men ömrüme gurladın. Anfattyr öýdýäňmi he? Anfattyr öýdýäňmi? Çağır. Getir, Taşla. getir beri. Taşla Getir, çağır. Elif. Melek dayda. Melek dayda yetişe görüy. Koyver meni. Koyver. Koyver meni. Koyver. Latif, Koyver diýen. Koyver meni. Latif dur. Latif. Latif. Çağanı koyver. Koyver. Koyver diýen. Latif. Kaka. Latif bey, ýagdaýyňyz gowy alat etmeň. Ne edip alat etmän uyam. Ayağım döwüle. Gater ötdi kılıpsyňyzdyň aýaňyzyň döwlerine şükür ediň. Häzir biraz diýinsiňiz alın. Elimden başga näme gelýär diýsene. Süýem marmak. Siyem marmak. Boljak iş bolaýdy diýen. Munun beter hiç saat bolup bilmez. Şol çenem gitdi oňly gürleş. Bir jegede gürleş. Belki bir-biriňiz aýtmadyk adyňyz bardyr. Men inni güýçüm galmady Murat. Düşünüň okmy? Bu adam bilen mundan artyk çekiliş biljek gel. Näme işlete şonu işledin. Yalan sözleme. Hakykatdan hem şeýle pikir edýän bolsaň bäri gelmezdim. Hasahana meni öň geldin. Gürleşenim bilen näme ütgüye? Gürleşmeden näme etgesin? Sen arkayn boljak bolsaň, gyzyň maňa dälle ejeme goýay. O sen ýan ýollaşyň. Hökman birek aýdyr iki gal sözüňiz bardyr. Kakama salam aýt eçe. Elif, Neveyle alçıradın? Ayal ýan ýollaşynyň halyny sormaly näme? soramaly boli. Allah şifa versin. Ağır ýamy. Senden aýra düşen güllemden beter däl Elif. Yine takaly komagy başladyňmy? Takal näme işlesin? Ýok gaýgatma. Näme gaýgadyň? Sen näme gaýgadendir öýdýäň? Hiçem gaýgatmadymmy? Bilmedim de. Belki edenlerim. Yalan sözleme. Men ätin gaýgatdym, bunun zatlara garamazdan. Hatynda ýazan şo maskaraçykly zatlara garamazdan. Näme gaty? Men hatta näme ýazanmyşym? Onu özüň gowulýandyň. Ol adamyň menden näme süýtgeşik ha? Ýürkimi taşar çykaly. O näme adam Latif? Näme biýdere gurrun edýäň? Men saňa beýle zatlar ýazamam. Hangi Hani görkezde? Näme suud edeýin? Men sen näme diýäňi düşünemok Latif. Saňa näme suud edeýin? Bilmedik siren bolma Elif. Bilmedik siren bolma. Sen men kalbym köýdürdüň. Ondan ýüregim parçalanma bolsaň gowy bordy. Ýüzüm ýere saldyň. Bir zat diýjek bolsaň açyk aýt. Näme diýäň sen? Näme diýänme düşünmeýän bolsaň, maňa ýiberen hatlaryny ýene bir ýerde okap çyk, ýene bir ýerde. Bitet. O näme haty? Oho Murat bey, dükanyň ýoluny ýadyňdan çykarman. Oýşuň ýal gurrungy sona.
Maňa bir torbaçy tapsana şular talar ýaly. We, bular Elif'in Latife ýadan hatlar dämi? Hawa. Aten bu hatlar nereden bilýän? Oy, men nerden bileýin hatyrdan? Ýöne aýtaýdym. Men o hatlar nerden bileýin? Sona hana ayt. Ayt bolmasa burdadyň üstünden barýan häzir. Sana ananamok, düşnüklümi? Maňa henidem hat diýen, ýalan söz diýen. Men hatam bilemok beýleksinem. Elif. Men hatlar barada bilýän adamy getirdim. O söz bilen gepleşmekçi diýe. Aýdyber. Latif daşar ýurda gidenden biraz soň onuň hat gelip başlady. Siz öň hatlar muradyň öýüne iýermeli dipdiňde. Biz şo döwürde bir maşgaladyk. Netijede hat biziň öýümizde gelýärdi. Menem köplenç öýde bolýardym. Başda bir kisan haty saňa gowşurdyk. Ýadyňa düşýändir. Hawa. Men bir näçetine jogabam ýazdym. Ilkeden aşo jogaplary uğradı ýadygam. Dowam et. Soň bir gün men bu bukjalaň içinde pul barlygyny bildim. O barada Murad aýtdym. Şo döwür Muradyň iň bozuk ýyllardy. Kimden näme ýonyp borka, kimi nädip allar kam, niren talarnyp uzak gün pikir edýärdi. Käşkädiňe pikir edip oňan bolsadım. Soň biz şo bukjalar açal diýişdik. Açdyk. Başta açan bukjamyzdan 500 euro çykdy. Biz soň sona bilen oňanyna ýetdik. Elbette bukjan taňa gowşurmadyk Elif. Soňra her ay, hatda käte 10 ýaş günden şopullar gelip uğrady. Ýöne mut pul ýar süýjat ýok eken. Siz bilýän nerdiňiz? Men ödüm unutup Latife hat ýazyp uğradym. O hatlarym Elif'iň adyndan ýazdym. Has köp pul soradym. Soran pullamam geldi, soň has köp pul soradym. Olam geldi. İşin bu bölüginden Murat habarsızdy. Murat hemişe 500 euro gelýän öýdýärdi. Men oňa 250-tini berip, galanyny özüm alýardym. Soň men barhany ýüzüm artdy. Latif jogak hatlaryna mundan köp pul iýerip bilmejegini Elif'iň ýagny men düşünmeligimi ýadyýardy. Ýöne öwrellenenlik gursun. Men taýýar plakaty çal töwrenşdim. Ahyrynda Ayt sona, başladyňmy? Soňra çenlaýt. Ahyrynda pul köpelmän soň ýalançylyga ýüzürdüm. Goýa bir adam Elif'i gowurýa. Ol hem bay, hem Elif söýýär diýip ýazdym. Onsoň eger Latif has köp pul bermese, men şol adam bilen Doğan, behet. Sana düşündüm. Artık özün köteme. Ýagny aýalymyň günäsine gartyň, düşnükli. Bizi pul üçin helak edipsiň. men sizden ötünç soraýan. Gaty puşman edýän, haýyş edýän bagşlam. Elif nire? Elif men bagşla. Sana ýalňyş düşündirin, gitme Elif. Haýyş edýän. Men hiç ýere gidemok. Gyýdyň getirdim. Sana gaty gahrym gelýärdi Murat. Onu da nähili? Allah şaýatdyr. Ýöne gaýtadan maşgala bolsaňyzy keltdim. Men senden razydyr Murat. Allah ýalkadym. Eger razy bolmadyk bolsaň, Allahyň huzuryna är aýalyň arasyna düşen ýüzüňe adam bolup barardym. Indi men ýagdaýym nähil borka. Seret, senden häzirem göwnüm seni. Şonu aýtdym. Haýyş edýän, göwnüň bitdi bolsun. Bolmasa Murat meni Aha sona meni näme üçin goşýan? näme hoşmaýyn? Häzir men bagşlamasalar, men gaýdyp dukany etmerdiň sen. Gaýyk etme. Indi sen durmuşa wakalara başgaça seretmäni öwrendim. Onu kowjak dälle. Kowan bolsam bolan mujareden bu bolasızlygymdan baş çykaryp bilmezdim.
Netijede de boynumuzdaky hakyň razylygyny alyp bilmezdik. Of, onna bolýada. Men onu işime baraýyn. Dükan maňa garaşýar. Ferit, gürleşişimiz ýaly. Bir gün sen ýanyna bolarsyň, bir gün men. Men? Sen haýsyn geljek Büşraçan? Kankaňa teredeňde saňa kömekleşek diýdiňe. Bolýa. Menem dükana baraýyn. Suna anam ýokdur. Ibrahim ağa da. Ibrahim ağa. Wah, Murat, wah. Meni ýene maskar etdiň-de. Maňa uzak geçek hastaganada ýatan adam özletdiň-e. Erkerdem. Sen nähil adam ha? Adam pul manny habar berer. O boğlanyň hey ýedire diýen işi bar barmy? O sen nähil adam? O kaçma, kaçma. Gel berik. Kaçma Murat. Meni sıpırna etme, gel berik.